Kullu nefsin zâikatul mevt. İnnemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Sadakallahu mevlânel azîm. Jahan rawşan ast az jamali Muhammed Dilim zinde şod az khiyali Muhammed Hoşan mescidu minberu dersgah Ki başat deru qilu kali Muhammed Az farş ta arşi Huda beresidan hayrul vera Qurbaş ata gaştu liqa belagal ula bikemalihi Husnaş zi Yusuf khubtar pişeş khicil şemsu kamar Berwey fida nuru beşer keşefet duca bi cemalihi Cami sıfati enbiya azbul beşer ta muntaha Naamet bemithli Mustafa hasunet cemi'u hisalihi Teslimu salavati Huda az melaiki ba safa Nazil ba Ahmed Mucteba sallu aleyhi ve alihi Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleýte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 236-lenji bahşy, 236-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba Mahbuby Kibriýa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dünýäýi fanyga alwida aýdyp, baky we jawidany öýge, ahyret öýüne we Perwerdigarymyzyň mehmanhanasyna, Rabbymyzyň ryzaýatu hoşnutlygyna we didaryna muşerref bolan wakyasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz hahyşy bilen Rabbymyzyň dawatyny kabul edip, Perwerdigarymyz Hazreti Jibrail Amin aleyhisselam we Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselamy öz mahbub pygamberiniň ýanyna çagyrmaklyga, dawat bermeklige ibermekligi bilen we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawata ijabat etmekligi bilen bul dünýäýe fanydan Baky we daimi ebedi öýge ahyratga rehlet etdiler. Kablan huzurlaryňyzda tefsili wakyalary beýan boldy. Wagty ki Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň ruhy furfutuhy mübarekleri jesedi unsuriden parwaz edenden soň azwajy mutahharatlar hanawaday ahli beýt we sahabai kiramlar habar tapyp bular köp gamgin u perişan u narahat boldular. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahiri halatlaryndaky nesihatdy ki belent awaz bilen sesiňizi çykaryp dad-u feryat etmäň. Ýakaňyzy ýyrtyp, saçyňyzy ýaýyp aglamaň. Sabr-u tahammul ediň. Allah subhanahu we taaladan ajr-u sawap umyt ediň. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň fermany te şol jihetden azwajy mutahharatlar hanawaday ahli beýtler sahabai kiramlar Hyla-ha istikamat etdiler we hyla-ha bularynyň özi sabr u hawsala etdiler. Amma bazy hem tebiaty insani te insan zaiful mahlukat bolýar. Akseren we umuman Ketdeken hadysat u musybatlar berdaşt etdirmeýär. Şol jihetden sahabai kiramlaryň üstüne guna-gun halatlar geldi. Azwajy mutahharatlaryň narahatlygy we bularyň dadu ferýady, ahu nalasy daşarda eşdilinenden soň Mescid-i Nebewidäki tejemmu edip oturan sahabe-i kiramlaryň üstüne hem gaty halatlar geldi. Hazreti Osman-y Gani radıyallahu taala anhu aýtýarlar ki, men Mescid-i Nebewiniň haýatyna tekýe edip otyrtym diýýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Wafatynyň habary meniň gulagyma ýetişdi. Bülkül meniň agza u endamlarym bihiss-u hereket bolup galdy. Göýä inki meniň üstüme sekteý kalby gelen şekilde hiç jaýymdan gymyldaman haýata ýapyşyp galan ekenim özüm bilmän diýen. Hazreti Anas ibn Malik radıyallahu taala anhu aýtýarlar ki, Men ömrümiň içinde ol günden zyýada hoşluk gün we ýagtylyk gün görmedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerremeden hicret edip Medine-i Münevvera geldiler. Şol gün sahabai kiramlar aýal-u erkekleri, sagyr-u kebirleri, moýsefid-u jawanlary, baý-u garyplary şunça hoş boldular we şunça begendiler we şunça jahanyň özi ýagtylyk göründi ki, ol günden zyýada ýagtylyk gün we hoşluk gün men hiç bile görmäpdim diýip subhanallah diýip bawazy belent. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefat eden günleri şu rakam bir gamginlik perişanlyk dykçylyk gün teki şol günden zyýadarak sahabe-i kiramlaryň dyk bolan gününe gamgin we perişan bolan gününe we alamyň tarik bolan gününi görmedim diye Allahu Ekber diýin bawazy belent. Sahabai kiramlar her kaýsylary her halatda bolup galdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň wakyasyny kablan eşitdiňiz. Bularynyň özi sunah diýen makamda bir öýleri bardy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden şu gün çaşt wagtynda ijaza alyp, bular şol öýlerine tarap gidipdi. Amma zawal wagtynda Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň rihletu wefatynyň habaryny eşitdi we bularynyň özi tizlik bilen öz öýlerinden hareket etdiler. Öz sawarilary tiz raftar atlary bardy. Atyň üstüne münüp hareket etdiler. Amma gözlerinden ýaş jary boldy we endamlaryna lerze geldi. Atyň üstünde özlerini saklap bilmän ýykyldylar we bularynyň özi pyýada uftanu hizan Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň öýlerine tarap çapalýardylar, aglaýardylar. Gözlerinden katra-katra ýaşlar jary bolýardy. Wa Muhammada! Eý meniň Muhammed dostum! Wa Halila! Wa Habiba! diýip Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu mahbub paýgamberimiziň öýüne tarap çapalýardylar. Hazreti Omar radiyallahu ta'ala anhu wagty ki bul habary eşitdi. Hazreti Omar radiyallahu ta'ala anhunyň üstüne şu rakam halat geldi ki Olarynyň özi bilkul hudbahta boldular we akly pikirleri gaty perişan boldy. Bir sahta olarynyň özi gylyçlaryny öz nyýamlaryndan we poşlaryndan çykaryp Mescid-i Nebewige tarap çapdylar we belent awazdan aýtýardylar ki munafyklar aýtýar Resulullah wefat eden diýip. Meniň mahbub paýgamberim hergiz wefat eden ýok. Meniň mahbub paýgamberim Hazreti Musa aleyhisselam şekilli öz perwerdigaryna mulakat etmäne gitdi. 40 günden soň meniň mahbub paýgamberim Muhammedur Resulullah gelmeli. Ol munafyklar ki Resulullah wefat etdi diýip gygyryşdylar. Olaryň zabanlaryny kesmeli, olara jeza bermeli diýip bularyň özi Gygyrýardylar we aýtýardylar ki, her kim eger Resulullah wefat etdi diýse, şol elimdäki şemşir bilen onuň gerdenini gyrkaryn diýerdi. We şu rakam bularynyň özi iztirary we narahat halatdadylar. Bilahira Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu gördüler ki Mescid-i Nebewide sahabe-i kiramlaryň özi Gunagun narahat halatda bularyň özi aglaşyp otyrlar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu sahabalaryň hiç kaýsyna mutawajjih bolman side özlerini öz gyzlarynyň hücresi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ahiri zindegasy Hazreti Ayşe Siddiqa radıyallahu taala anhanyň otaklaryna, diwanlaryna özlerini ýetişdirdiler. Gördüler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň üstüne mübarek Yemeni çadyrlary yapılan halatda ve azwaj mutahharatlar Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala görenden soň hemmeler özlerine perde etdiler ve jaýy hali etdiler. Amma gyzlary Hazreti Ayşe Siddika bularynyň özi hücrede bularynyň özi narahat halatynda aglap gözlerinden dürdane ýaşlaryny katra-katra akdyryp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň başuçlarynda otyrdy. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek maňlaýlarynda ýanynda oturyp we ýüzlerinden mübarek çadyrlary göterdiler we gördüler ki mübarek çehreleri 14-nji gijäniň aý şekilli hiç tagýyr tebdil gelen däl teru taze halatynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýatyrlar. Amma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhy furfutuhy mübarekleri bul cesedi unsuriden pervaz eden hissu hareket yok. Gördüler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden bir sahta özlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üstlerine taşladılar ve mübarek maňlaýlaryndan öpýärdiler we aýtýardylar ki, ey meniň mahbub peygamberim, ýene öpýärdi aýtýardy ki, ey meniň mahbub dostum, we ýene öpýärdiler we aýtýardylar ki, ey Allah'yň mahbub peygamberi, seniň özüň zinde halatynda we wefat eden halatynda seniň özüň pakize we teru taza we hoşbudarsyň diýerdi subhanallah diýip awazy belent. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden. Şol halatda şu rakam hoşbu geliyordu ki Ahli Beyt, azwaj-ı mutahharatlar, sahaba-i kiramlar hala çelin o rakam hoşbuny ishak görmapdy ki Cennetil Firdevs'tan perişdeleriniň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň istikbalyna gelende Ol hoşbuny alemi baladan we Jennetil Firdawsdan alyp gelipdiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge süýkapdylar Subhanallah diýin bawazy belent. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki Atam we enem size gurban bolsun ya Resulallah. Siziň özüňiz päklik bilen we hoşbulyk muattarlyk bilen pakizelik bilen taharet bilen zindelik etdiňiz. We sizleriň siziň wafat etmekligiňiz we dünýadan gitmekligiňiz hem pakizelik bilen we taharet bilen we hoşbulyk we muattar bilen boldy. Atam enem size gurban bolsun. Siziň özüňiz bir mertebe ölümiň şerbetini datdyňyz we indiden soň ikilenji mertebe ölümiň şerbetini datmıyorsunuz diýdi. Subhanallah diýin awazy belent. Wagty ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek didarlaryny görüp we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bularynyň özi öz muhabbetlerini izhar edip pes ýene mübarek ýüzlerini çadyrlaryny tartdylar. Azwaj-y mutahharatlarynyň narahatlygyny görüp we bulara hitap edip aýtdylar: Ey azwaj-y mutahharaty mahbuby Huda Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizleriň özüňiz sabr ediňler we Allah subhanahu we taaladan ajru sawap hasyl ediňler. Her bir zinde janyň özi ölüm şerbetini datmaly we Biziň mahbub paýgamberimiz hem Allah subhanahu we taalanyň bendesi bolýar. Ol hem Rabbimiziň dawatyna lebbeýk diýip, ölüm şerbetini datdylar. Hiç haýsyňyz gaty narahat bolup, öz izzet we haýsyýetiňizi, öz abroýuňyzy, öz wakaryňyzy elden berip, hadden aşa narahatlyk etmäň, sabr ediň, howsala ediň, tahammül ediň we Allah subhanahu wa taaladan ajru sawap talap ediň diýip, azwaj-y mutahharatlarga peýamy teselliýet berenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu daşary çykdylar. Görseler Hazreti Umar Faruk radıyallahu taala anhu dik duran halatynda bir ýerde durup bilen ýokdular. Ýa o ýere barýardylar, ýa bu tarapa barýardylar we gaty-gaty lehjelerden, alfazlardan aýtýardylar ki, her kim Resulullah ise onuň gerdenini gylyjym bilen kalam edip taşlaryn, kat edip taşlaryn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wefat eden ýok diýerdi. Hazreti Umar radıyallahu taala anhunyň Bul kowluny eşidip, sahaba-i kiramlaryň bir azraklary gününe geldiler ki, şaýat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wefat etmedik bolsa, şaýat Omar-y Farukyň kowly dürüst bolsa, şul halatdadylar ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh'ın daşary çykdylar we Hazreti Omar radıyallahu anh'a bar bar aýtdylar ki, iclis ya Omar, ey Omar oturgynyň Eý Omar oturganyň, eý Omar oturganyň bar-bar aýdandan soň Hazreti Omar radıyallahu ta'ala anhu oturdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu özleri hem hili teşwişde we hili narahatlykda te gözlerinden ýaş katra-katra jary te aýaklary ysan ýokdy endamlarynda lerze bardy bularyň özi özlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň minberiniň ýanyna ýetişdirip, köp bir iztirari halatda minberiň ýanynda durdular we aýtdylar belent awaz bilen Allah subhanahu we taalaga hamd u sana aýtdylar we şahadateýni okydylar we ondan soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu aýtdylar ki amma ba'du Men kana minkum ya'budu ya'budu Allaha fe innallaha hayyun la yemut. Ey ashabi Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizlerden kaýsy biriňiz ki Allah Taalaga ibadet etýän bolsaňyz, Allah Taalaga bendelik etýän bolsaňyz, Fe innallaha hayyun la yamut. Fes bişek Allah subhanahu ve taala'nın özü zindedir, hiç pillasinde ölmüyor dedi. Subhanallah deyin bawazi bilen. ومن كان منكم يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإنه قد مات ve her kimi ki eger Muhammed'e perestiş etýän bolsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ibadet etýän bolsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ha vefat etdi diýdi. Allah subhanahu ve taala öz kelamy mukaddesinde elan eden diýdi. Ve ma Muhammedun illa rasul. Eý meniň bendelerim, däldir Muhammediň özi meger Allah Taalanyň barhak paýgamberidir. Kad halat min qablihi rusul. Mundan owwal hem köp bela paýgamberler ötdi. Olar öz wagtynda zindelik etdiler. Ajaly ýeten pillasynda wafat etdiler. Afa im mata aýa sizleriň paýgamberiňiz Muhammedur Rasulullah wafat etse, aw kutila ýa meýdany jihatda katledilse, inqalabtum ala aqabikum aýa sizler öz yzlaryňyza dönjekmi? Diniňizden, imanyňyzdan, islamyňyzdan gaýtjakmy? Ve men yanqalib ala aqibayhi ve her kimi ki Resulullah wafat edenden soň eger yzyna dönse dininden imanyndan gaýtsa felen yadurrallaha şey'a Allah subhanahu ve teala'ya hiç zarar bermiyor. Özüne zarar eder, özüne nuksan eder. Ve seyeczillahu şakirin ve an karib Allah subhanahu ve teala şükürgüzar bendelerine bedelev sevabu ecr nesip eder diýdi subhanallah diýin bawazi bilen. Bu aýaty şerifany tilawat etdiler. We soň ýene Mezid Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu tanh'ın zabanyna Allah subhanahu ve taala fasahat nesip etdi. Goýalyk nesip etdi. Istikamat nesip etdi. Agzyna Kur'an-ı Şerif'in aýatlary katar-katar gelberdi subhanallah diýin bawazi bilen. Allah subhanahu ve taala sabit kadam aýlandyrdy. Kalplaryna istikamat nesip etdi. Çünki Allah subhanahu ve taala öz ilmi azalisi bilen, öz hikmeti bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yari gare, dosti vefadare Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala canişin ve halife aylandırmak için şol cihetten tamami sahabalar gaty istirari halatda Amma Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh kalplarına bir nevi tesalla nesip bolup ve zabanlarına bu ayet-i şerifelerin özi cari bolup sahaba-i kiramlara tesalla veriyordu subhanallah diýip awazy bilen. Ve ýene Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh okydylar. Kal Allahu Teala ey sahabalar eşdiňler. Allah Subhanahu ve Teala aýtýar kullu şeyin halikun illa wejh. Tamamy mahlukatlaryň hemmesi nistu nabut bolmaly. Meger zat-y Perwerdigar baky galmaly nistu nabut bolmaýar diýip Allah Teala Kur'anda aýdan diýdi Subhanallah diýip bawazy bilen. Lahul hukmu Paýsala has Allah Taalanyňky. Allah Taala paýgamberi barasynda, Allah Taala aber kudret padişah barasynda, Allah Taala weli barasynda, Allah Taala her bir insan barasynda näme ki paýsala etse paýsala has Allah Taalanyňky bolmaly diýip aýdan diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Ve ileyhi turcaun ve Allah Teala'ya tarap hemmäňiz rücu edilersiňiz. Hemmäňiz aýlanyp Allah Teala'nyň huzuryna bararsyňyz diýip Kur'anda Allah Teala elan eden diýdi. Ve ýene Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anhu aýtdylar ki, ve kalallahu Teala kullu men aleyha fan ve yebqa vechhu rabbike zul celali vel ikram. Ey bendeler, tamamy mahlukatlaryň üstüne Tamamy zinde janlaryň üstüne, tamamy ynsanyýetiň üstüne fena gelmeli. Ha paýgamber bolsun, ha weli bolsun, ha wezir wekil bolsun, ha aber kudret padişah bolsun, hemmesiniň üstüne fena gelmeli. Ve yebqa vechhu rabbika ve baky galmaly seniň Perwerdigaryň zaty akdasy. Dul jelali vel ikram we onuň özi ketteligiň we karamatyň eýesidir diýdi subhanallah diýip awazy bilen. We ýene mezid Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh tilawat etdiler. Kal Allahu Teala Allah subhanahu ve Teala ýene öz kelamy mukaddesinde aýtýar. Kullu nefsin daikatul maut. Her bir zinde janyň özi ölümiň şerbetinden datguçydyr. Innema tuwaffawna ujurakum. Bişek sizlerge purra beriler. Dünýäde eden amallaryňyzyň ejirleri ýewmel kyýamaty kyýamat gününde diýip Allah Taala öz kelamy mukaddesinde aýdan diýdi. Hazreti Umar radhiyallahu anhu beýan etýärler. Wagty ki Abu Bakr Siddik radhiyallahu anhu bu aýatlar tilawat etdi diýe. Goýaýyn ki şul aýatlar men täze eşden şekilli, awwal ýadymda ýok şekilli boldy diýe. Bu aýatlar eşdenden soň meniň ýüregime tasdyk boldy we ýakyn boldy ki meniň özüm Bildim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden ellerinden gylyjy ýere gaçdy we özleri ýykyldylar we her kança jaýyndan gorjanjak bolýardylar lekin jaýyndan Hazreti Omar Faruk radiyallahu anh gorjanyp bilen ýokdular we jaýyndan turup bilen ýokdular we şu rakam olaryň özi bihis we bihareket bolup ýykyldylar we hemçinan sahaba ikramlarynyň özi bu habary eşidenden soň bihuş bolup galdylar. Hazreti Ali radıyallahu anhu bar bar bihuş bolýardy. Sahaba ikramlaryň özi bularyň mübarek ýüzlerine suw sepýärdiler. Ýene özüne gelýärdi. We ýene bihuş bolup ýykylýardy. Wa Muhammeda, ey meniň Muhammed agam dünýadan gitdi. Wa Habiba, ey meniň Habibim dünýadan gitdi. Ey meniň ýaru, ýawaru, meniň agam dünýadan gitdi diýip, bularyň özi Aglaýardylar-u, bihuş bolýardylar-u, ýykylýardylar. Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, wagty ki Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu ol aýat-y şerifeleri serbeser tilawat edenden soň, goýaýyn ki sahabalaryň ýüzünden bir perdäni göteren şekilli boldy. We bularyň hemmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň rihlet edendigine tasdik etdiler we ýakyn etdiler. We bularyň ýüreklerine bir now'y bu aýat-y şerifelerden teşeffi hasyl boldy. We bularyň her birekleri şul aýaty tekrar etýärdiler. Ve ma Muhammedun illa rasul kad halat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum şul aýat-y şerifani Sahaba-i kiramlar aglaýardylar we tilawat etýärdiler diýýär. We Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu mutawajjihdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu aýet-i şerifeler tilawat edenden soň aýtdylar ki: "Qala innallaha ammara Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem ve abqahu hatta aqama dinallah." Bişek Allah subhanahu ve taala ömür berdi. 63 ýyl zindelik berdi biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge we ony bu dünýäi fanide baky goýdy. Hatda kaim etdi Allah dinini, Allah Taalanyň dininiň baýragyny serbulend etdi. Allah Taalanyň dinini jahana neşr etdi. Allah subhanahu ve Taalanyň dinini kaim etdi. Ve azhara emrallah. Allah subhanahu ve Taalanyň emrini tamamy jahana zahir etdi. Ve bellaga risalatallah. Allah subhanahu ve Taalanyň namaýandalygyny, risalatyny ummatga ýetişdirdi. Ve cahada fi sebilillah. Allah'ın ýolunda gan döküp Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cihad etdi diýdiler. Subhanallah diýin babazy bilen. Thumma tawaffahullahu taala ala zalika. Ondan soň mana şu pillesinde Ajaly ýeten wagtynda Allah subhanahu we taala biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi we sellemge wafat berdi. Şul halatda İslamy kaim edip oturan halatynda, din üçin gan berip oturan halatynda, din üçin can berip oturan halatynda, diniň baýragyny serbulend edip oturan halatynda, tamamy ummate dine tarap dawat berip oturan halatynda Allah subhanahu we taala dini kaim edenden soň, dini kamil edenden soň öz mahbub paýgamberini dünýadan alyp gitdi, wafat berdi diýdi. O soň aýtdylar, "Waqat tarakakum ala tariqa." Allah subhanahu wa taala sizleri Muhammedur Resulullah'ın tarikasında terk etti. Muhammedur Resulullah'ın alıp gelen şeriatında, Kur'an'ında, İslam'ında, yolunda sizleri koydu. Felen yahlike halikun illa min ba'dil beyyine ve şifa pesinde halak bolmuyor. Hiçbir halak bolguçynyň özi. Meger oňa Allah Taala tarapdan wazih delil gelenden soň, oňa Allah Taala tarapdan. Onuň kalbyna wazeh şifa gelenden soň, iman we islam gelenden soň, her kim halak bolsa, özi amal etmän we özi yza dönüp, murtat bolup, halak bolar. Bolmasa bir adamyň özi Muhammedur Resulullah'yň dinine, ýoluny mahkam tutsa halak bolmaýar diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Faman kana Allahu Rabbuhu Fes kaýsy bir adam ki onuň Rabbi Allah Taala bolsa fa innallaha hayyun la yamut. Fes bişek Allah Subhanahu wa Taala o hemişe zindedir. Ol hiç billesinde vefat etmiyor. Ve men kana ya'budu Muhammeden ve yunziluhu ilahan fakat mata ilahuhu kaýsy bir adamyň özi eger Muhammedke ibadet etýän bolsa Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemne ilah menzilede karar beren bolsa onuň ibadet etýän zady onuň ilasy vefat etdi diýdi. Yani Sahabe-i kiramlar Allah subhanahu ve teala ibadet ediyordular. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah subhanahu ve teala'nın barhak Resulü ve onun bendesi biliyordu. Şol cihetten ey sahabalar sizler sabredinler, tahammül ve istikamet edinler. Sizlerin Rabbiniz, mabudi barhakyňyz zinde. Sizler onun iberen şeriatyny kaim tutsaňyz, Ýene hem mahbub paýgamberiňize kyýamat gün mulakat edersiňiz we duşarsyňyz diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Amma munafyklar munafyklar murtatlar iki ki olaryň öz Resulullah'dan korkup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siyasetinden Robundan, dabdabasyndan gorkup eger musulman bolan bolsa, iman getiren bolsa, Resulullahny Allahnyň jaýynda karar beren bolsa, ol munafyklar, murtatlar, kafirler bilsin ki, olaryň ilasy wefat etdi. Olarga dünýä we ahyretde olarga kamyýaplyk ýok we olaryň özi Allah subhanahu wa taalaga ibadat we bendelik etmese, Allah subhanahu wa taalaga Onuň öz iman getirmese, ol adamlar bilsinler ki, olar halak bolmaly dünýä we ahyretde diýdi. Soň aýtdylar ki, fattakullah. Ey sahabalar, ashabi Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Taala'dan gorkuňlar. Eyyuhan nas, ey merdimler. Ve atasimu bidinikum. Diniňizi mahkam tutuňlar. Kur'anyňyzy mahkam tutuňlar. Islamyňyzy mahkem tutuňlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizleriň elleriňize kamil edip teslim etdi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Ve tevekkalu ala rabbikum. Öz perwerdigaryňyza tewekkül ediňler diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Fa inne dinallahi kaimun. Pes bişek Allah Taala'nın dini kıyamata kaim bolmaly diýip şo diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Ve inne kelimetallahi tammatun bişek Allah Taala'nın kelimesi tamam bolguçy. Allah Taala'nın kelimesi hakyň özi, şeriatyň özi, diniň özi, islamyň özi tamam bolguçy muny hiç kim nakut nakys edip bilmiyor. Muny hiç kim nistu nabud edip bilmiyor. Ve ennallaha nasirun men nasarahu. Allah subhanahu ve teala kömek etguçy her adamy ki Allah'ın dinine kömek etse diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Ve muizzu dinihi Allah subhanahu ve teala öz dinine ve öz dininiň kömekçilerine izzet bergüçidir diýdi. Ve enne kitaballahi beyne azhurina ve huven nur ve şifa. Bişek Allah'ın iberen Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alyp gelen kitaby bizleriň ortamyzda onuň özi Bizleriň ortamyzda bar we onda nur bar, ýagtylyk bar we onda şifa bar. We bihi hudallah we şol Kur'anda Allah Taala'nın hidaýeti bar diýdi subhanallah diýip awazy bilen. We bihi hadallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Allah subhanahu ve taala şol öz Kur'anyň tawassuty bilen Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ýol görkezdi. Hidaýat berdi we Kuranyň tawassuty bilen Muhammedur Resulullahnyň tawassuty bilen ummaty Muhammediýege hidaýat berdi we ýol görkezdi we fihi halalullah we haramuhu Kuranda Allah Taalanyň halal eden zady hem zikir bolan we haram eden zady hem zikir bolan. Wallahi la nubali men ejlebe aleyna min halkillah. Kasam Allah Taalaga bizler Allah'ın dinini mahkem tutjak. Allah'ın Kur'an'ını mahkem tutjak. Allah'ın Resulü vefat edip dünyadan gidenden soň biz Allah'ın Resulü'nün şeriatını goýbermiýos diýdi Subhanallah diýin bawazy bilen. Kasam Allah Taalaga hiç perwa etmiýos. Her kimi ki Resulullah vefat edenden soň Bizleriň üstümize bularyň özi hamle we hüjüm etse, bizleriň üstünde leşgerkeşlik etse, İslam we Kur'any nist nabud etjek bolsa, bizleriň özümiz hiç pillesinde onuň mukabelasyndan gaçmıyoruz, hiç perwa etmiyoruz, belki hemmemiz ittifak we ittihat bolup mukawemet ederiz, istikamet ederiz, mukabele ederiz diýdi. Bişek Allah Subhanahu wa Taala gylyçlary ki sahabai kiramlar diniň şirleri lemeslulatun elbetde bularyň her birekleri her bir her birekleri sahabai kiramlaryň bir şemşiri biniyam düşmanyň mukabalasyna islamyň düşmanlarynyň mukabalasyna bularyň özi mukabil bolup dur diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Ma wazanaha ba'du. Bizler elimizdäki gylyçlary Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wafat edenden soň ýere goýmuyoruz. Düşmanyň mukabelasynda durarys we bizler bu gylyçlarymyzy kafirin mukabelasynda istimal ederis diýdi. Ve nujahidu men halafana kema jahadna ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler jihad ederiz. Ol adamlaryň mukabelasynda ki, olaryň özi Resulullah'ın şeriatına, Kur'an'ına, dinine, İslam'ına tecavüz edecek olsa, hem çunani ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, zinde pillasında ve olar bile bile bizler saf basaf durup düşmanla mukabele etiyorduk dedi. Soň aýtdylar, Fela ýebgiýenne ahadun illa ala nefsihi. Bes hiç kim bagawatu serkeşlik etmiyor meger öz nefsini mukabelesyny etýär her kim bagawatu serkeşlik etse diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu bul hutbany aýdandan soň sahaba-i kiramlaryň hemmesi hamuş boldular, fikirment boldular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wafat eden ekeni. Indi näme ederskä diýip namaz igeriň wagty garyplapdy. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu sahaba-i kiramlarga bul hitaby aýdandan soň sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki, indi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň tejhizu tekfinlerine we bulara gusul bermeklige we bulara kefen etmeklige we bulara jenazalaryny amada etmeklige her birekleriňiz hyzmat ediňler we amada boluňlar. Allah subhanahu wa ta'aladan ajru sawap diläňler. Sabr we istikamat ediňler diýip, sahaba-i kiramlarga nesihat etdiler we azwaj-y mutahharatlarga paýam-y teselliýet we taziýet piş edip, we soň hanawada-y ähli beýtge Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu we Hazreti Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Hazreti Fazl ibn Abbas we Hazreti Kusam ibn Abbas iki ogullary bardy bularga we hamça Usama bin Zeyd Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gulamlary te we hamçynan Salih Şukran Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem azat eden gulamlary te bularga aýtdylar ki sizler ahli beýtler mustahik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge gusul beriňler we bularga tejhiz we tekfin ediňler diýip şo diýdiler. Galan wakalar huzurlaryňyzda inşaallah aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan bolar. Wagtyňyzy azrak zyýadarak aldyk hemmeleriňizden mazeret diliyoruz. Çünki köp bir dertnak, alamnak wakya her bireklerimiz sabak almaly, ibret almaly. Sahaba-i kiramlaryň zindeginamalaryndan ki bularyň sabr istikamatlaryndan we bularyň muhabbet we yşk we alakalaryndan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge her bireklerimiz öz zindegilerimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem we sahaba-i kiramlaryň savanih we zindeginamalaryny sünneti seniyelerini we bularyň uswe-i hasenelerini zinde etmeli. Ta ki bizlerge hem sahaba-i kiramlar şekilli dünýä we ahiretde kamýaplyk, izzet we abru, haýsyýet, muwaffakiyet nesip bolar ýanak. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya.